Ammenki men her gün birine verecek. Ne sen kime bay? Ya sen ecen kime bay? Ornan kuntu. Ayal maskalan görenlerine kuntu ol görünüyor. Tebe onun eceti kuntu. Eceler öňün ne diye kuntu çürügene guwanç ýaly. Ne sen notira guwanç diýip bir sort. Götüne tiktirip berem galaboy. Ondan soň öňünden çykana kuntu diýip berdi galaboy. Götürdiklerini agyrdan getirip alınan biletlerin puly onda bir ýerden ýar çykar inşallah. Onu gözüňiz gören ok sizin. Gözüňiz görüp duranmasa gözüňiz emmeýäňiz. Meryem senem girersin menke girersin menke sen girmelimi efirme padarka basacak diye. Wepa sana bir daýdaýynmy? Padarka basýan basaň o sen için men götürüp götberem ok düşdüňmi? Maňa padarka atyp soňam ýa aýnaç menden padarka garaşma bir gülem atam ok. Düşündirýänmi? Hemme adam aýdýan şonu men. Men götürüp götberýänçilerden näl? Gelip ak gürükden atsaňa paddeş getseňe edýän sag ol taň erkasyna aýdýan. Bolu kitabyň ýapylýar şo ýerde. İdine barıp bir gülem atam ok men. Berýän öl. Ha. Kim uçurdy 20.000 dolar Hudaý sakka bolsun. Näçe muň adamlyk bilet oýun oýnatdy. Onam näme etdi? Musafira aşdydan akkoşka çykpar özbek minler ýokaryk ha. Ine şu özbek bilet satýar diýdi. Ol özbek hiç kim tanalak Özbegistan ol. Oýun gurnan oýunlaryna teret bolangyny. Bu wa biram eýle kullanma. Eýle daha şol diňe adnama aýdaýyn da. Eýle daha şol diňe adnama aýdaýyn. Barat mı? Yo. Täze çykda şu adyk tandy bir açkyly kudur. Biram beýle kitaba. Bale kiti karoç o özbek o akkoşka çykan ol. Enesinde bilet ba plançamantdan bir giden padarkalar koyup çıktılar. Ondan sonra näme etdiler? O özbek gaçda özbek yok diýdiler. Polat gowmy. Indi menninle hasabyna pul geçenne 3 tane Türkmeniň hasabyna pul geçe. Özbegiň hasabyna pul geçen o. Gödüňe getir. 3 tane Türkmen gide Surajaň hasabyna pul geçe, 4 kişiň hasabyna pul geçe. Özbek ortadan yok etdiler. Özbegiň eline 5 manat berdiler. Men pikirim. 5 manat berdiler. Bolle sen ýetdinle gaçdy sen yok. Gaçdy diýär seni. Ejen gir. Her adam otayda bilen bakatyny ardan 10 dolardan satdylar. Ardan satdylar. Ýöne neçe bilet satdylar. Bir adamyň özü 100 bilet alanlar var. 100-200 bilet alanlar var anjakmy? Men neydi? Palatça gom tapla palatça saňa. Rasnamedi. Men adamdan idi. Men adamdan bilet alandan pulunu ýene berjek diýdi. Ejen hemme adamyň turarstana balla biledi. Berhemmek şenkin. Ad bilet alanlar gelsin dedi. İlk sonra günler başlayacak dedi. 2 gün ýaly şeýitde denem 3-nji günem kitap ýapyp goýberdi. Bol hiç kime de pul beren o. Hak Hudaý görüp oturanlar. Gel passer oyna. Galyň menden hakyny Allahdan görüp otur şu wagtlara. Hisa bolmadyk gedip berenler he. Bolýa halk elini çeker. Halk belki saýdy bilmediler. Köpüsi gaçak alanlar gidip zalim edip bilýänler. Halk elini çeker. Ýöne Allahyň ondan sapmarsyň Allahyň gözünden. Bir gün bir dürer sonra aýdarsyň kандай tip bolsa. Bollu clean etmesene bollu merem. Yo profit yapıyorum mara deli. Adamlar helikopter bin. Ta zawal darling. Adamlar helikopter köp adam binamy sotdur bilýärmi? Şoň ýala gözüm ýalar he. Ýöne şeýle oturana gelip diýbilýär, diýýär bilýärler. Jelep, küntü, näçe kişi aşana gelip çykdyň. Ammenki men her gün birine verecek. Ne sen kime bay? Ya sen ecen kime bay? Gel bir yerden atlara teret. Bollu. La bider настроениесин pozya oyna. Oğul sen ova başka bir yer bilen. Bollu dayda bider ko. Afretsini. Like. Like basılıyor. Ne da basılıyor? 20 adam, 4 adam like basıp durun. Emmem. Aile basıptır. Ha, sen darmışsın dayı. 4 adam like basıptır. Şulon ara. 4 tans. Müslüm krasavçı. Dayanç. Aileli. Bol 5 adam, 6 adam. Sen gepine kadıpla. Son çık oyun Ali. Bollu. Like basamız. On bilyam içinde sakla. İçinde sakla bilem yok demen şonu. Onu efir aç yarın sabırsa kuruluş ama sonra yayra diyeceğim.
Onu da Seni biliyorum. kopadan oturuyor. Yayrat şunu. Men gelin ma tay diyanna. Aylan ya da men kellen iş var. Yana bir cevul. Bir cevul. İki cevul. İman diye ne tam. İki cevul. Tam korlama. Bana yaz ya da yeni varsa paraydı. Büyük okuya. Onu me his değil mi? Menden tutuyor oğlan o için. Bana o. Hayrat edin o. Yo guwanca ejete kuntu wolan son yani ejete kuntu adamlar hemmek şey ejeler kuntu duruyor diye tebe ejeler gudun arla kuntu sürge diye de olan uza beynisine ornan kuntu ayal maskalan göründüğünde kuntu wol görünüyor tebe olan ejete kuntu ejeler önün ne diye kuntu sürge ne guwanca yale ne sen notura guwanca tipper sort gutne tikter peren galboy ejete tikter kolke ne ejete labrero ne tirka ejete roida mungutne tikter denna galboy wol kalan na bay ona so önün skana kuntu tipper da galboy gutos yalnız tıkla ejeten götü duruyor. Bardaydı. Nate? Ha, çöre vursun şu bardadı. Yaz yana da qovzat yazsanız da qovzat alyan cevap. Ervet zat yazsanız da Xuday kessin. Keberak çıkkalar şolar yalap söylüyor. Abdudayın bloktan açta. Men ne yapçın ettin diye. Men issa edem oğa diye. Şu abdu var pastiyame geliyor, bana geliyor. Ben seyredin atya, bollu ne mi sonra versen cevap beri bollu. Açta şunu abdini. Arşeme tantan da fikiltire. Lişte daha da yalan o. Canım amca. Elinden çağıracak. Kimin olsa çağır. Duk genç bandit. Assalamu aleyküm. Bari gel oldu diye aço. Assalamu aleyküm. No, ana bari la ayatan wal tanga kangalan tanga aklan tanga anne. Jeda wa mti ha wa jeda wa da beshi tık baklaş kan taptana dang dırp divandan yok duruyan adır. Ba jeda. Yürü uçtum da jeda. 7-24 jeda oynamana ha. Canım. Çağıraya kimin olsa varak. Şeydi kurlama dedim ben ha. Vuruyor. Sana bir Türk geliyor, beytip böyle. Ne vuruyor bana karşı? Vuruyor çok. Ya kuturk şuun geldi tanam moğon sağ vursun ya mana opaddes gitti. Yan kuturk tere geldi beri. Gelin Haram o canım. Hopla yanına teşekkürler. Teşekkürler. Yiyecek ödülmeyat başlarla yansam. Şuna hopladım onu dedim oraya yazmayı da. Özür alsana özür. Amcan, ağam. Özür alsana özür. Gözükler görer boş var orada. Hadi bakalım, deme takalım, hadi bakalım. Oha! Leon attı gerek. Ah!